Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öýüňize saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2024-nji ýylyň 20-nji ýuly, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamy dinlemäge çagyrýar. Ony Praga'daky studiodan men, Ýogşan Anurwan alyp barýarym. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web sahypasyna iň köp okulan habarlaryň başyny 5-nji günnäki ýagdaýa görä büdjet işgärlerinden çürtüm we oto üçin pul ýygnalýar. Garşylyk bildiren işgärlere basyş görkezilýär. Lewapda eklenç aladasyny öz ganyny satýan raýatlar köpelýär diýen atlan çap eden habarlarymyz çekýär. Gelip gogşayan maglumatlar häkimetleriň o huzurlugynaky mejbur dähmet praktikasyndan, ilaty ýyl-ýyldan garyplaşdyrýan netijesi dolanyrysdan el çekmek islemeýändigini tasdikleýär. Şu aralykda Türk ilçisi Türkiýe FETÖ garşy göreşde gollaw bildirenlik üçin Türkmenistany minnetdarlyk bildirýär diýdi we bu hem köp okulan habarlaryň biri boldy. Azatlyk Türkmen Türk mektepleri we Gülen hereketiniň döreden mümkinçilikleri esasyny gowy bilim alan Türkmenistanlylaryň bir näçesiniň düşen agyr ýagdaýlar barada bir näçe gedek habar beripdi. Balkanny ýumurtga 100%, sygyr eti tas 50% gymmatlady. Gaňgaly oýunyny tejenne garly. İşsizlik we ziýanlylikler tejenni ýaşlara how pawanrýar diýen atlan çap eden habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Hormatly dinleýijiler, Azatlygyň habarlary bilen baglykda öz pikirleriňizi, belliklerinizi aýtmaga çagyrýarys. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jeminiň liýarsyňyz. Türkmen hökümeti golaýda ýurtda 6 aý edilen işleriň jemlerine bagyşlanan hasabatlar dinledi. Metbuatda ýene bir gedek uly ösüş sanlary çap edildi. Şol wagtda da prezident nowatdaky kadr çalışmalaryny geçirdi. Türkmenistany soňky 30 ýylda ýüzlerçe ýokary derejeli kadr çalışylygy we olaryň bir toparynyň işine düýpli kemçilikleriň göýberilenini gaýdyldy. Emma bu kadrlary kimin we haýsy esaslarda saýlap alanlygy we wezipe bellenligi hakyna hiç wagt açyk gurrun edilmeýär. Synçylar kadrlaryň diňe prezidentin we onuň ýakynlarynyň karary esasyna wezipe bellenýändigini we işden boşadylýanlygyny, kä halatda bolsa jogapkärçiligi hem çekilýändigini aýdýarlar. Emma bu meselelerde hiç wagt ýeterlik aýdyňlyk bolmaýar. Şonuň bilen bir wagtda öňkü resmiýetiň kanun esasyna özlerini hem gorap bilmeýänligi aýdylýar. Netijede hünärmenleriň aýtmaklaryna görä ýurtda agyr ykdysady krizis emele geldi dowam edýär. İşsizlik, sowgatsızlyk barha çuňlaşýar. Ýyzdan gelýän ýaş nesilleriň bolsa ýene 90-njy ýyllaryň ortalaryndaky ýaly her hili yaramaz enliklere ýüzürmeginiň güýçlenýändigi habar berilýär. Temany kardeşim Maksat Ataýew dowam etdirýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy ýaňy ýakyna paýtagat Taşgabatdan 220 km çemeti günnügurda ýerleşýän Tejen etrawyna sapar edip halkyň hal ýagdaýy, ýaşaýyş durmuş şertleri we bilim ojaklaryny tamamlaýan ýaş raýatlaryň iş okuw mümkinçilikleri bilen gyzyklanyny ýerli ýaşaýjylar bilen töhbetdeşik geçirdi. Orta mektebi tamamlayan ýaşlaryň iş we okuw mümkinçilikleri çäkli. Köp sanly ýaşlar yaramaz endiklere başoşup öz wagtlaryny bisarpa geçirýärler. Bir yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä giň ýaýran işçiligiň hemde çäkli mümkinçilikleriň fonuny ýaşlaryň arasyna spirtli içgilere, temmäk önümlerini enlik edýän yaramaz enlikler bilen meşgullanýan raýatlaryň sany köpelýär. Ýaşlaryň arasynda arak, şerap ýaly spirtli içgilere, saglyga ziýanly temmäki önümlerine uýgunlaşýan, nikotin garaşlygyna sedebar bolýan raýatlara häli şindi duş gelmek mümkin.
deyip yerli yaşayıcı aydiyar. Türkmenistan'a devam ediyen iqtisadi kıyınçılıkların arasına Azatlyk radiosunun habarçıları ila tarafını emele gelen oňoýsuz meýiller, ýitileşýän sosial problemalar barada ýigderli habar berip gelýärler. Ýurdun durly künjeklerini üznüksiz ýitileşen durmuş iqtisady problemalar jenaýatçylygyň artmagyna, ogurluk, talaňçylyk ýaly hadisalaryň ýygjamlaşmagyna alyp geldi. Ahal vilayatynyň Tejen etrafyna Azatlyk radiosunun habarçysy bilen gurrundaş bolan yerli ýaşaýjylar ýitileşip dowam edýän problemalaryň ösüp gelýän ýaş nesillerin ruh saglygyna yaramaz täsir ýetirýänini aýdýarlar. Ýaşlaryň daş döwregini gurşap alýan hakykat, agyr ýaşaýyş durmuş şertleri, yeter yetmezçilik, belentli pesli çukonoklu köçeler, diwarlary ýykylan, opurlan binalar, ýaşlaryň ruhy deňagramlygyna negativ täsir edýär. Diýip bir Tejenni ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň esasy suw baýlyklarynyň biri bolan Tejen derýasynyň ýakasyna ýerleşýän bu sebitde ilat esasan oba hojalygy, şol sany ekrançylyk we maldarçylyk bilen meşgullanýar. Şeýle-de Tejen etrafy ýurdun iri ulaw üstaşyr taslamalarynyň çatyrygyna ýerleşýär. Tejen Sarax Maşat demir ýol geçilgesi, şeýle-de Aşgabat Türkmenabad ýokary tiýlikli awtomobil ýoly Tejen etrafynyň üstünden geçýär. Şol bir wagtda bu sebitde örümçilik kärhanalary, gök bakça we miwe önümlerini gaýtadan işleýän zawodlar, Mefenagat kärhanalar we beýlekler bar. Ýöne ýaňy ýakyna bu etrafy sapar eden habarçymyz Tejenin tozap ýatan ýerleri, çukonoklu köçeleri, ýykylan binalary we giň ýaýran işçiligiň fonuny Tejenni ýaşlaryň arasyna ýoň bolan yaramaz enlikler barada habar berýär. Ýaşlaryň agrymly bölegi türkmen dilinden başga hiç bir dilde gurläp bilmeýärler. Sowatsyzlyk derarly ýaşlar dünýäden bir habar ýetişýärler we yer sarında Türkmenistan ýaly döwlet ýokdur diýen pikir bilen önüwüsýärler. Halkary jemgyýetçiliginden habarsyz ýaşlaryň arasynda özü ýurtlarda hem adamlar Türkmenistandaky ýaly ýaşaýandyrlar diýen pikirler agdykly edýär. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy yerli synçynyň sözlerini çitirledi. Türkmenistana dowam edýän maliýe ykdysady problemalar, sosial meseleler ýurdun tassyhly künjeklerine mahsus bolup synçylar bu ýagdaýyň esasan ýurtda nädogry ýöredilýän maliýe ykdysady siýasatdan, üzüňelikden, ýapyklykdan we emelsizlikden ujalýanyny aýdýarlar. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jeminniň ýartyňyz. Türkmenistanyň suw meselesi barhaken ýakasyny tanatjaga meňdýär. Tebet döwrüne gurulan Garagum kanalynyň we soňra gurulan Emel Köliň töweregindäki dörli aladalara garamazdan Türkmen hökümeti paýtaçylyk we suwun biýsarpa ulanmagy bilen bagly döreýän soraglara hiç wagt açyk jogap bermedi. Soňky ýyllarda bolsa paýtagtyň we onuň golaýyna milliardlarça dollar terişde ýugdan dörli guruluşlaryň fonuny ýurdun çar künjegine dören infrastruktura meselelerinin barha çuňlaşýanlygy, uzak ýyllar bäri ýdili çözülmeýän agyz suw meselesiniň bolsa Thomson suwlaryny has hem çylşyrymlaşýanlygy habar berilýär. Ýöne häkimetler bu hili habarlara hiç wagt açyk düşündiriş bermeýärler. Metduat bolsa adatdaky ýaly gulalygylyk aýdymyny aýtmagyny dowam etdirýär. Ýurtda agyz suw bilen bagly dören soňky meseleler baradaky maglumaty kärdeşim Sähradan alalım. Balkan velaýatynyň Türkmenbaşy şäherinde we Abaza milli syýahatçylyk zolugynda ilata berilýän suwuň hili yaramazlaşyp, ýaşaýyş jaýlarynyň we mehmanhanalaryň krantlaryndan sary reňkdäki suw akyp başlady. Munyň bilen bir wagtda ilata suwuň berilýän wagty öňküsinden hem azaldyldy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 18-nji iýulda Sebitden maglumat berdi. Şäheriň täze gurulan döwrewap binalar toplumlarynda we 4 tane etrapçyda, hatda Abazanyň mehmanhanalarynda hem sary reňkdäki bulançyk suwak ýar. Ondan poslan demiriň ýyty gelýär. Dip ýagdaýlardan habarly türkmenbaşly ýaşaýjy anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Munyň bilen bir wagtda şu hepdeden başlap şäheriň ähli künjeginde ýaşaýjylara suw ýerden sagat 8-de diňe 20 minut we akşam sagat 7-de hem 20 minut berilip başlandy. Abazanyň mehmanhanalarynda bolsa günde 3 gedek suw berilýär. Galan wagty ilatyň agyz suw üçünçlügi kesilýär. Mundan ozal bu görkeziji ýerden 30 minuta we akşam 40 minuta barabardy. Bu ilata suwun berilýän wagtynyň tas 50 götürüm kemeldilendigini aňladýar diýip başga bir türkmenbaşly ýaşaýjy anonim şertde aýtdy. Habarçymyz ýaşaýjylaryň aglawasynyň öýlerindäki 100-200 litr suw sygýan çeleklerini suwdan doldurup ýetişde telpeklerini göwe atýandygyny belliýär. Olar alan suwlarynyň poslan hapa galyndylarynyň
günün dowamında çeleklerin asagyny çökmegine garasyp, soňra da sol suwlary gaýnadyp çay we nahar üçin ulanýarlar. Dip ýaşaýjy 5 litr filtrlenen suwy 15 manat pul töläp satyn almagy her kimin ýagdaýynyň çatmaýandygyny hem bellidi. Şol bir wagtda ol kran suwlaryndan içimlik agyz suw hökmünde peýdalanýan hojalyklaryň köpüsiniň poslan hapa suwuň saglyga ýetirip biljek ziýanyndan howa tyrlanýandygyny nygtady. Hormatly dinleyijiler, ýurdun ýokary bilim kynçylyklary barada taýýarlan ýörüýte gepleşigimizde geçmeden öň Lewapdan bolşan bir hoş habar hem paýlaşasymyz gelýär. Seyitnazar Seydi adynaky Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutunda şu ýyl Ahal we Balkan vilayatynyň ýaşlary hem okuw girip biler dip Azatlygyň habarçysy Türkmen Medeniýetina salgylanyp habar berýär. Şeýle-de Medeniýet bu ýyl ýokary mekteplere 300-den gowrak dalaşgaryň köp alynjakdygyny buýuşlaýar. Yerli kanunlaryň, raýatlaryň ýurt içindäki islenlik ýokary okuw mektebini okumak hukugyny kepillendirýändigine garamazdan Balkan we Ahal vilayatlarynyň ýaşlary odal Türkmenabatdaky ýokary okuw jaýyny okap bilmeýärdi. Şeýle-de Lewaply dalaşgarlaryň käbiriniň Aşgabatdan Mawtumul adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetinden muallimçilik urundan okajak bolsa, ýerine gaýtarylýan halatlary az däldi. 2013-nji ýylda Mawtumul adyndaky Türkmen Döwlet Uniwersitetining himiýa bölümine okuwa girmek isledim. Ýöne resmi namalarymı kabul etmediler. Sizde pedinstitut bar, siz şol ýere dokument tawşyrmaly diýip ýyzyma, Lewapy uğratdylar. Bu düzgün şuna çenli dowam edýärdi. Diýip çärjek etrawynyň bir mektep muallimy aýtdy. Okuw ýerjek ýaşlaryň doglan sebitleri bilen bagly ulanylýan bir kanun çäklendirmeleriň birden edil şu ýyl ýatyrylmagynyň sebäbi düşündirilmeýär. Şol wagtda Lewap vilayatynyň baş bilim müdirligindäki çeşmäniň aýtmagyna görä, ýurdun ýozlaryny tölegli esasy bilim berilýän uğurlar barha köpeldilýär. Suýul Pedagogika Instituty hünärmenler üçin 17 ugur boýunça okuw hödürleýär. Ol okuwlaryň diňe 6 ugry büdjet etasynda, galan bölegi tölegli esasda okudylar. Bu ugurlaryň 64,7%-ni tutýar. Diýip Çeşme Türkmenistan gazetine salgylanyp aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä büdjet tarapyndan maliýeleşdirilýän okuw ýerleriniň sany her ýyl azaldylýar we tölegli ýerlerdäki ýyllyk okuwyň bahalarynyň möçberi her ýyl ýokarlandyrylýar. Muallimçilik institutundaky ýyllyk okuw tölegi takminan 10 000 manat. Ykdysady krizis sebäpli hökümet döwlet gaznasyny hünär öwrenjek ýaşlaryň hasabyna doldurmak finansiýar. Soňky ýyllarda köp mektebiň dolu tölegli etasa geçiriljekdigi hakynda gurrun edilýär. Diýip Sewitiň bilim edarasyndaky Çeşme Azatlyk bilen anonim söhbetdeşlikde aýtdy. Geçen ýyldakydan 300 gowrak dalaşgaryň kän student boljakdygyny garamazdan Türkmen ýozlary bary ýogy 16 000 çemeti okuwçyny kabul edip bilýär we bu her ýyl orta mektepler tamamlayan ýaşlaryň gaty uly bölегiniň grada galýanlygyny aňladýar. Okuw orunlarynyň juda az bolmagyndan başga hakyky bilim aljak okujak ýaşlaryň badyna alýan ýene bir uly mesele bolup ol okuw jaýlaryny çuň köküren paraxorluk bilen bagly. Şunuň bilen baglykda prezident golaýda bilim urundaky nowatdaky kadr çalşygyny geçirip giriş synawlaryny gurambaçylykly we adalatly geçirmek wezipelerini ýatlatdy. Ýöne synçylar bilimdäki paranyň prezidentiň sözünden we kanunlardan has güýçli görünýändigini aýdýarlar. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlarynaky ýagdaý baradaky ýörüýte söhbet bilen dowam etdirýär. Azatlygyň dowamly ýüzlenýän temalarynyň biri bolan bilim meselesi ýurtdaky ýapyklygyň we öňelik siýasatynyň dowam etdirilmegi bilen hünärmenleriň aýtmaklaryna görä 2012-nji ýylda bolan pozitiv, umyt beren özgertmelerden soň dowamly çylşyrymlaşýar. Yerli hünärmenler bilen gürleşen habarçymyzyň maglumatlaryna geçmeden öň Serdar Berdimuhammedowyň 12-nji ýylda geçiren kadr çalışmalarına göz aýlalyň. Resmi habara görä Türkmen prezidenti fevral aýynda berilen bilim ministri Bayramgul Urazdyrdywany uloldyp hökümet başlygynyň alym, bilim, saglygy goraýyş, sport, ýaşlar we jemgyýetçilik meseleleri boýunça ornwasary wezipesine berildi. Ol öňkü bilim ministri Gurbangul Ataýewanyň ornuny geçirilmesinden öň Türkmen Döwlet Uniwersitetining, ýagny paraxorlugyň çuň ornaşan okuw jaýlarynyň biriniň rektory bolup işledi.
Maglumat üçün aydylsa 2017-nji ýylda TDU-nyň ozalky rektory Gurtniyaz Hanmuradowyň 15 ýyl türme tutuklugyna höküm edilendigi ma'lum boldy. Ol ilki iste göýbüren düýpli kemçilikleri üçün diýilip wezipesinden boşadyldy. Gurbanuly Berdimuhammedowyň bilimdäki para garşy yglan eden görüşiniň iň görnükli misaly 2009-njy ýylda Döwlet Mämet Azady adyndaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutunda ýüze çykarylan paraxorluk boldy. Türkmen mediasy bu institutun rektory Ayna Gurbanyazowanyň göz günü gatnaşmagynda jemi 8 adamdan 119.000 Amerikan dollary möçberinde para alandygyny habar berdi. Ýöne Gurtniyaz Hanmuradowyň isi barada bu hili habarlar berilmedi. Ýogsa Uly Berdimuhammedow parada tutulandygy aýdylan rektor baradaky habardan soň halal islemek betnewis bolmazlyk nesihatini berdi. Telewizionyada parada tutulan diýilýän dekanyň Toýly Bayramowyň towasy görkezildi. Finçilerin käbiri şondan soň ýokary kujaýlara para bermän girendigini aýdyp bilýän ýaşlaryň çağıstynyň okuwa girer ütmeside girendigini aýdýan ene atalaryň köpelendigini aýdypdy. 12-nji iýulda habarda bilime jogap beren vice-premier Nurmuhammed Amannipesowyň başga ise geçýändigi aýdyldy, emma onuň islan döwrüne hiç bir baha berilmedi. Taşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutunyň rektory bolup işlän Jumamurat Gurbanyeliýew bilim ministri, Gülşat Yusupowa Halkara gatnaşyklary institutunyň Orazgelli Ögössehedow Mawtumul adyndaky Türkmen Döwlet Universitetiniň rektory wezipelerine bellendi. Emma bu resmiýlerin öňkü işlän ýerlerindäki para meselesi asla agzalmaýar. Şol wagtda prezident Parahat Oradowy iste göýberen düýpli kemçilikler düşünip Türkmen Döwlet Binagerlik Guruluşyk institutunyň rektory wezipesinden boşatdygy bilim pudugynyňky jogapkar işgärleriň goşadyrnak içindäki düýpli kemçilikleriniň asla anyklaşdyrylmadygy häkimetleriň haýsy bir utançly ýagdaýlary gelýänini isaret edýär diýip synçylar aýdýar. Bu kadr çalışmaları ýozlarda başlanmaly giriş synaglarynyň öň ýanyna gawat geldi. Şol wagtda resmiýlerin ýylyň 6 aýynyň işi boýunça beren hasabatlaryna öňkü prezident döwründe hem bolşýaly diňe uly ösüş sanlary getirildi. Hökümet ýolbaşçysy olary kanagatlanma bilen kabul etdi. Emma muňa garamazdan azatlyk bilen gurulşan hünärmenler bilimde kanagatlanar ýaly ýokdugyny öňe sürýärler. Bu kadr çalışmaları häkimetleriň özüňelik ýapyklyk, ilim bilim pudugundaky problemalary boyun almazlyk keseli sebäpli ýurdy bilimdäki çökkünlügiň ýykynçylykly netijelerinden halas edip bilmeýär. Diýip Aşgabatly hünärmen azatlyk aýtdy. Habarçymyz bilen aýry-aýrylykda gurulşan bir näçe pedagogyň tasdiklamagyna görä, ýurdun bilim we ilim pudugundaky 7 kadr we guramaçylyk krizisi türkmen ýozlaryny okumak isleýän ýaşlaryň düýpli azalmagyna getirýär. 2023-2024 okuw ýylyndaky kabul ediş mewsüminde diňe bir biziň institutumyzda däl, kärdeslerimiň aýtmaklaryna görä, ýurdun beýleki ýokary okuwjaýlarynda hem okuwa girmäge arda tawsyran dalasgärleriň sany göz görtüle azaldy. Diýip anonimlik şertinde gurulşan hünärmen aýtdy. Öňki ýyllarda injenerçilik ugurlaryna bir student ýerine 5-6 adam dalas eden bolsa, geçen ýyl bu görkeziji ortaça 2-3 adamdan geçmedi. Käbir inçe we qyntiltimat ugurlary boýunça dalasgärleriň sany bir student ýerine ortaça 1-1,5 adamdan geçmedi. Hatta ýyl arasynda elit üçin diýilýän ugurlara ýuridiki, ykdysadyet we dolandyrys, tarih hünärleri boýunça öňler bir student ýerine 10-15 oglan gyz dalas eden bolsa, geçen ýyl bir student ýerine dalas eden ýaşlaryň sany köp halatlarda 3-den, aňry gitse 4-den geçmändir. Diýip Guruluşyk we Binagerlik institutunyň pedagogy sözüniň üstüne getirdi. Azatlyk bilen gurulşan pedagoglar 2023-nji ýyldaky tendensiýalaryň bu ýyl hem saklanyp galmagynyň ähtimallygyny sebäbi olaryň sebäpleriniň saklanyp galýanlygyny aýdýarlar. Okuwa girmäge isleg bildirýän ýaşlaryň sanynyň azalmagynyň bir näçe esasy sebäbi bar. Ýöne olaryň birincisi korrupsiýa okuwlaryň tas ählesiniň tölegli esasda geçirilmegi, studentlere girdilýän çäklendirme
çekilmelerin aşy köpelmegi bilen bagly. Deyip Mawtumulad Naky Türkmen Döwlet Üniversitetiniň muallimi aýtdy. Bilimdäki paraxorlugyň nähili derejelere yetenligi hiç kim üçin sir däl. Ýöne soňky ýyllarda tas ähli hünärler boýunça okutmak dowlulugyna tölegli esasda geçirilýär. Şu sebäpden ýaşlar para berip tölegli okuwa girenlerinden Türkiýanyň, Hindistanyň, Hytaýyň we beýleki ýurtlaryň ýokary okuw jaýlaryna girenlerini has gowy görýärler. Deyip hünärmen has gowy bilim almak isleýän ýaşlary häkimetleriň ýerdiýän dürli emeli çäklendirmeleriniň de mali we dil kynçylyklarynyň da ýollan saklap bilmeýänligini sözüne goşdy. Türkmen ýaşlaryny Türkmenistanyňky ýozlardan barhakan daşlaşdyrýan ýene bir mesele bolsa, hünärmenleriň tasdiklemegine görä geýmeş kodu bilen bagly. Gurbanguly Berdimuhammedow häkimet başyna gelenden soňky ýyllarda we häzir ýurtda libas, ahlak we daş keşip talaplary, beýleki çäklendirmeler studentlerimiziň durmuşyny barıp ýatan dowdaga öwürdi. Biçare studentler okuwa gelene dälde türme tutsaglygyna hökm edilen bendileriň barlyk nizamyna çykarylana meňzeýär. Deyip tudugynyň muallimi aýtdy. Türkmenistanyň ýokary bilim ulgamyndaky iň esasy mesele Milli Konserwatoriýanyň mualliminiň pikirçe ýeti kadr ýetmezçiligi, maglumat garyplygy, muallimleriň we studentleriň pes taýýarlygy we akademik erkinligiň ýoklugy bilen bagly. 1995-nji ýyldan soň ýokary bilim alan, pedagog bolup galan mugallimleriň aglabasy gynansagym öz üstünde yeterlik işlemeýär. Olar mektepden pes bilimli gelýän studentlerde okuwa motivasiýa we isleg döredip bilmeýär. Konserwatoriýanyň ýolbaşçylary bu ýagdaýy bilseler-de hiç bir çözüt tapyp bilmeýär. Sebäbi ýurtda ähli mesele ýokardan ataly ogul Berdimuhammedowlar tarapyndan çözülýär. Beýleki ýokary okuw jaýlarynda hem ýagdaý bizinkiden öwürlik däl. Deyip Milli Konserwatoriýanyň anonimlik şertine urlaşan muallim aýtdy. Gepler Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, Türkmenistanyň bilim meselelerine bagyşlanan ýörüýte söhbetimizi dinleýärsiňiz. Bilim hünärmenleri özüňlük siýasatynyň interneti berip petikasyna saklamak ýaly agyr çäreleriň maglumat ýeterligini gaty gözgüni ýagdaýa salanyny aýdýarlar. Aýdylmana görä bu ýagdaý hasem fundamental ogurly ýokary okuw jaýlara ören yaramaz täsir etdirýär. Munyň üstesine durnanyň üstüne urna diýen ýaly ýygy üzülmeýän siýasy we döwlet çäreleri, libas talaby, türlü görnüşli çäklendirmeler halypalary we şägirdleri okuwdan daşlaşdyrýar. Studentleri taýýarlaýyş prosesini bolsa iň wajyp närseden akademik erkinlikden mahrum edýär, diýip Azatlygyň söhbeti şaýtdy. Bu iň bir repressiw we diýdimdor rejimlerde hem progressiw pikirleriň ilkinji nobatda ýokary okuw jaýlaryndan studentleriň professor mugallimleriň arasyndan çykanyny, emma Türkmenistanyň bu hili pikirleriň çykmagyna uly päsgelçilik döredilýändigini sözüne goşdy. Bu bir uly tragediýa diýip Milli Konserwatoriýada işleýän mugallima aýtdy. Mariniň Döwlet Energetika Institutunyň lewawyň Seýdadynak mugallimçilik institutunyň pedagoglary hem ýokary bilim ulgamyna emele gelen çuň krizisiň ýykgynçylykly netijelerini tasdiklap 2023-nji ýylda dalaşgärleriň azalanyny tasdik etdiler. Energetika institutunyň mugalliminiň anonim şertde aýtmagyna görä geçen okuw ýylyna bir student ýerine dalaş edenleriň sany bary ýogy 1,5-2 adam töweregi bolupdyr. Seýdadynak mugallimçilik mektebine bolsa bu görkeziji aýry-aýry ugurlar boýunça birdenem geçmendir. Geçen okuw ýylyny ýokary okuw jaýymyzda taryhda ilkinji gezek nedobor, ýagny degişli hünär boýunça döwlet tarapyndan tasdiklanan kabul ediş sanynyň hem az student okuwa kabul etmek howpy döredi. Ondan etrap bilim bölümleriniň üstü bilen vilayatyň aýry-aýry mekteplerine jaň edip nedobor howpy awanýan hünärler boýunça parasyz bolsa-da gyssagly okuwçy tapmak tawşyryldy diýip lewaply pedagog gurrun berdi. Onuň pikiriçe bu hili ýagdaýyň döremeginiň esas sebäbi birinciden okuwlaryň tas dolulugyna tölegli esasy geçilmegi, ikinciden bilimdäki korrupsiýanyň juda çuňlaşmagy bilen bagly. Azatlygyň lewapda kawarçysynyň şühepde beren maglumatyna görä, häzir sebitde bu ýyl okuwa parasyz girmek mümkinçiligi uly boljakmyş diýen myşmyşlary ýaýradylýar. Emma lewaply pedagog pul bermeseň okuwa girip bolmaýar diýen ananjyň ýylyçynda gaty berk ornaşanlygyny öňe sürýär. Metduatda tankydy pikirleri düýpden orun ýok. Hiç bir problemi gozgolmaýar. Bu ýylatda adalata bolan iňçejik umydy hem puza çykarýar diýip lewaply pedagog ýurtdaky ýagdaý barada öz pikirini aýtdy.
bilimdäki para hünärmenleriň köpüsiniň tasdiklamagyna görä diňe ýozlaryň meselesi hem däl we 1970-nji ýyllardan soň bolşýaly mekteplerde berilýän bilimiň derejesi ýyl-ýyldan aşak gaçýar. Okuw gelýän studentleriň 80-90 göterimi fizikany, 60-70 göterimi matematikany hünär derejesinde bilmeýär. Informatika dersi boýunça hem studentleriň ýartyndan köpüsiniň bilim derejesi gaty pes. Muny görýän muallimlaryň köpüsi işe bolan höwesini ýitirýär we para ýa sowgat beren studentleri körüşlükkä dörtlük basyp goýberýär. Akademik etikadan we erkinlikden nam-nişan galmaýar. Hemme zat doli degradasiýa derejesine geldi diýip Döwlet Energetika Institutunyň muallimi Azatlyk aýtdy. Diňe ýagdaýyň agyrdygyna düşünýän we ýurdun geljegini alady edýän pedagoglar däl, habarçymyz bilen gürleşen studentler hem öz nägileliklerini aýtdylar. Anonimlik şertinde gürleşen studentleriň pikirçe bilim ulgamyndaky iň esasy negativ faktorlar libas we daş keşip talaby, ýyzülmeýän çäreler, muallimlaryň we enatalaryň fizik hemde ruhy sütemi ýa-da biparhlygy bilen bagly. Mektep binalary köne, okuw kabinetleri yetmeýär, tebiğ we takyk uğurlar boýunça laborator we amaly işler diňe kagyz ýüzünde geçirilýär. Mekteplerde internet ulgamy ýok ýa-da gaty çäkli. Hajatxanalar gözüni ýagdaýda beden terbiýe dersinden soň suwa düşer ýaly duş ýok. Owa mektepleriniň bir toporunda naharhana hem ýok diýip söhbetdeşlerimiz aýtdy. Şol bir wagtda okuwçylar erkin pikir aýtmak mümkinçiliginiň düýpden döredilmeýändigini, sapaklarda bahalaryň köplenç adalatsyz para peşkeş esasynda goýulýandygyny görüň berdiler. Azatlyň habarçysy aýry-aýrylykda bir näçe edara ýol başçysy bilen hem söhbetdeş boldy we olar ýolçulary tamamlap gelen studentleriň aglabasynyň köplenç öz hünäri boýunça işlemäge umuman taýýar bolman gelýändigini görüň berdi. Bu ýagda ýurdun dürli edaralarynda öz işini bilýän ýaşly adamlaryň pensiýa çykarlandan soň hem çağırlyp ýaşlaryň başarmaýan işlerinde ulanylmaklyklaryny alyp gelýär. Nebit gaz pudagynda bölüm müdiri bolup işleýän 55 ýaşlaryndaky hünärmeniň aýtmagyna görä, onuň bölümine ýylda 1-2 institutu täze tamamlan uçurum işe iberilýär. Gaz zawodyna işe gelýän injener maddanyň näçe sany agregat halynyň bardygyny ýa-da gazlaryň dürli temperaturalarda nähil özüni alyp barşy barada hiç zat bilmeýär. Başga näme sorajagyny hem bilmeýär diýip hünärmen öz bölümine gelýän ýaş hünärmenleriň aglabasynyň diňe atrabotka wagty gutorýança işläp, soň polisiýa, Milli Howpsuzlyk Ministrligine ýa-da daşary ýurda işe gidýändigini görüň berdi. Ýurdun himiýa senagatynda ýolbaşçy bolup işleýän hünärmen iki çäk gürrüňdeşlikde himiýa ugrundan okuwuny tamamlap gelen talyplaryň himiýa dersiniň iň ýöneki düşünjelerinden we taglimatlaryndan hem baş çykaryp bilmeýändiginden zeýrendi. Masara we ýene bir gezek masara, tebiği kislotalary, oksidin gidroksitden tapawudyny bilmeýän ýokary bilimli hünärmenler işe gelýär. Institutdaky muallimler ýa-da bilim ministrligi görmeýärmike? Bu gidişde ykdysadyet darar ahyrin diýip Türkmenabadyň himiýa zawodunda işleýän hünärmen aýtdy. Ýurdun medisina, bilim ulgamlaryna işleýän we pikirini aýdan emeldarlar hem ýokary okuw zaýlaryny gutaryp gelýän ýaş hünärmenleriň hünär taýýarlygynyň gaty pesligini öňe sürýärler. Mesele ýaşlarda däl, mesele ullarda. Döwlet ýolbaşçylaryna diýip anonimlik şertinde gürleşen emellar özüniň ýaş hünärmenleri kän köteklemek islemeýändigini belledi. İşlerini bilmeýän hünärmenler bilen gürleşip görýärin. Ay başlyk, näçek? Her hepde saglyk ýoly, at çapyşyk, çäre, ýygnak, okuwa diňe depter barlatmaga ýa muallimden bakarmaga barýardyk diýerler. Bu mesele medeniýetde gozgolmaly. Iň ýokarky ýolbaşçylaryň gödäwçiliginde bolmaly. Emma olar ýurdun bilim, alym ulgamyndaky degradasiýany ýaşyryp saklajak bolýarlar diýip Azatlygyň söhbetde aýtdy. Hormatly dinleýijiler, eýsem
Bu meseleler bilen bağlykda size näkili pikir garaýşlar bar. Egerde pikirleriňizi aýtsaňyz, tejribelerinizi paýlaşsaňyz, tekliplerinizi orta atsaňyz, biz sizden hoşal bolardyk. Hepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Hepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmaňyzy, öz pikirlerinizi komment, tesbir görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýär. Şeýle de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy, habar bermeňizi soraýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.